Seňki boldugy näme, meňki boldugy näme? Iý, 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 iý. Öý, körpe! Siziň köçede-de ýagýarmy? Özüň däl-o, näme? Soramak bolanokmy? Golaý gel. Gol çal. Ay Kadir aka gowumy? Hawa, näme etip Işden gelýän. Ha, işden gelýän. Oý, gar ýagýar, ýagyş ýagýarmy? Oram meýän däl diýä. Tintek öý. Yok, tutma tamam, bana häzir bana. Şaşlyk çykyp baram bolsa ýok, men şoňa aýtjak. Jan bakardym diýjek şu Magtymgulyň içindäki iş ýap görenler, Änewiň içindäki gurluşykdaky iş ýap görenlere abet, a ujun, a hiç de daý diýjek. Näme siz Üpjün edaý diýjek. O biznes lunch diýilýär. Menem täze öwrendim. Ay türkmen tagam. Ay türkmen tagam. Adam o. Adam diýin türkmen tagam kafe ady. Şöyle ya. Hazır Yok gabyň ýanyna barýaň, mangalyň. Aňyrda kiçik nemeler bar. Täze taldylar. Gelýär. Geliyor. Hiç Ay, ýagyş dogan ezdiň aý. E ne bileyim, etýäň maý janjygym. Ay, Pul ýokmy? Ha, Ay. Mende-de ýok, näme Ya. bildi? Pul alat etmesene. Ot bar ormanda. Haýyl demirler ýatyr daşamana gülle Ay al. işler diýme. Üstünim süýnüp namaşam etýän Kadir hakkı bir iýaýaly Ya, pul. hyzmata hyzmat eder. Diňlendi. Diňle. Bu häzir bar ha. Ay izak gowumy? Gowy jan, owa. Lahmacun bişirdeli. Näme? Çörüň üstüne de ara lüle goýduraly. Ay şundan nanyň üstüne lüle goýýar, bir tarapyna towuk lüle, bir tarapyna da et lüle. Ay sen geldi ya lahmacun diýme-de, şo türkmençe. Ya lahmacun amma. Ha. Men ýöne dogrymy diýesim gelýär. Ay ýaraý, ýelaý. Ha? Bar dolup gelip otur. Çaý goý diýen kündükde. Ha? Kündükde çaý goý diýen, dolup gelip otur diýen. Bolýa bor. Indi gördüň dämi öz diýjek naharymyzy özümiz bişirýäs. Men pulumam bolmasa bir zat ederin diýdim ha. Aa kündük nirde? Ölemok. Meleğim gelsene ýanyma. Otlar sen. Ay Kadir akka. Doldum. Bol dolanmadan bar goýa gazyň üstüne. Neme? Közüň üstüne. Bor. Ay Ahmetjan. Ha? Kirpiga gitdi. Ola hiç indi diýjek bolýam. Howa gowy. Ha? Soň Howa gowy, ýagyş ýagyş ýagdy. Hünäli diýip, häzir oturyp iýersen. Ýaman gowy. Bahalaram amatly. Özüň şeýle şony şowahamy? Ýok, özüňe bilmem men o. Serdar bilen puly tapalam. Ha, gyrp çyrpyňyz bar. Hawa. Baryp çyrpymyz ýok. Ha, ters düşündirýäň. Ay Kadir akka. Şunu şöyle oýmaly. O taragy bişdi. Oğlum köze göçen ort neme nan türkmen nan. Bolýar. Sag bol jigim. Häzir Şu garajandan bir ay Kadir akka dammaz ýaly. alarsyň näje. Azıcık ber ay azıcık ölmersiň mi? Bişýädir. Garaşaýyn. Näçe ber diýen? Bişýär häzir diýen. Näme üçin beýtýäň? ha? Öýdüp aýraýmasam ete ýapyşyp otyrsyň ha. Et dolýaň häzir. Ine dostlar türkmen tagamynda biz şu gün e, doly reklama etdik. Ine dograma serediň nägilek e, isi janyň alyp gelýär doraý mende pomidor ýok başga durun diýýär özüňkini. Ine şolar ýalak e, içi çörekli içi lüle bir tarapy towuk lüle bir tarapy et lüle. Sous lahmacun ine Muňkam şolar ýaly komplekt. Indi diýjek bolýan dostlar, şu zatlaryň hiçisinde bir üýtgeşik baha ýok, duraýo bir mün dože gurlap bolaýyn dozo. Duraýo uzak gün aç ol agam menem sen ýaly uzak gün. Ýok aç bolduň özüň ka ýapyşdar meňkini gutardyň ara. Aý seňki boldugy näme meňki boldugy näme o näme. Iý iý iý. Bolýa gel gel gel. Ynandyrlar ýöne şu wagt. Oýun etdik.